Bayram ağa. Ustatlığınıza berekella. Siz bizim konsert geçirmek teklifimize razı bolsaňyz, bu dörüden sağlığınızdan dinleyicisi köpelerdi. Meşhur bolardyňyz. Onsoňam görünmeýän ýatan zehin ekeniňizi ýaşuly. Ustatlary, zihinli adamlary TV gattırdy. Sizin konsert geçirmek bardy teklifiňizi men kabul etbiljek däl. Onsoňam maňa bu ýaşdan soň meşhurluk näme gerek? Ýaşuly. Siz näme üçin öz sunotuňyzy başga zähme çekkenler bilen paýlaşasyňyz gelenok? Men onu okuwçylar bilen paýlaşýan. Şolam ýeterlik. Seredin, Finlan, jahanda siz ýaly adamlar gaty az. Aslynda siz ýaly adamlardyň ertegide tapaýmasak. Düşün enim, men sizin diýen adamyňyz däl. Ýanky dinlen saatlaňyzyň birem menki däl. Buloň bary TV gatynky, bu gözel zatlar Yaradanyňky. Olar hemme ýerde de bar. Onu diňe duýmak gerek. Ana, bize de şo gerekde, şonu duýup bilýän adam gerekde. O bolsa ine biziň garşymyzda otur. Yoğunim. Men taňa ak ýürekden aýdýan. Men size iş waryn. Inni öňkülük yoğunim. Şoň üçinem gowsy biz öz işimiz bilen bolaryn. Durun ýaşuly. Beýtmä beriň. Öňde soňda sunugyda sarpaňyz bolsa, ýok diýmeň. Hani bir pikirleneli. Ýör. Bayram ağa, Owa. salgy beren ýeriňizde geldik. Ha, ine şu 3-nji gat bolmaly. Yer bolýa, bu nükçe sagwallaşýar. Ertir 9-nyň ýaga alaýman. Bor. Görüşýänçek Bayram ağa. Bolýa. Sag bolun Bayram ağa. Bolýa. Mollum, şo bolşuňyz, üýtgemensiňiz. Ýogsa da mollum, adam ýagdaýlar näýli? Ýaşy, yaman näl. Binäme durmuşda. Durmuş özgörýä, ösýä, çaltdyşýa. Ondan sen isleme, çölle bol, adada bol, farky ýok. O sana hukman öz täsirini ýitirýär. Owa. Biziň hem gaýdamyzda esilje ýyl boldy. Durmuş başagaýlyklar bilen baryp bilmeýän üçin soraýdym. Ha. Dek düýnem siz çağadyňyz. Aha bugun biriňiz ene, biriňiz ata. Gül ýaljagyň çağalaňyz bar. Leylican? Leyli? Hav kaka. Geldiňiz mi gyýdym? Hava. Bar şatlygym çağır. Saatlik. Halam dayı. Oho. Hani gel gyýdym? Gel gyýdym. Tüweleme.
Berekella. Sen adyň näme gyýdym? Men adım Leyli. Lili. Men adym Bayram oldum. Tanıştık mı? Ha? Bolun şükür. Saatlyk. Ha. Gowadın bar ekene. Saatlyk. Hani gel oğlum. Gel oğlum geç. Gel. Bayram molum bizde 10 gün mihman olur çağılar. Geç oğlum. Hani gel. Gel ikimiz saat çalalım.
Hemmeňize sag bolun. Ertirden 8:00 yerimize oturýar. Bu nükçe gaýdy berin. Bayram ağa. Size ulu konsert garaşýara. Halipam. Siz gowsy şu atdan gaýdyp öýüňize baryp diň çalsaňyz gowy boljak. Ya oglundan biri ertik gaýdaýsynmy? Wagt näsini aýdýaň diýin salyp bolsa. Men häzir täze sazyň üstüne işleýän. O men tutuş ykbaly bilen magly. Belki o men dörden sazlamyň iň soňkysy bolmak mahmal. Bu arada öň aýtmanyňyz. Görýän bolen paýtagtymyň gödelligi sizi hasam joşduryp barýar öýdýän. Ertir getirin. Orkestr bilen işläp görelim. Belki o saz konsertimizin iň şowkuny nomerlaryň biri bolar. Ay yok. Entek çiğ. Kaka başına otururken. Olur men aňymda ýanglanıp dur. Yönü men şolar yer ver koyup bilemok. Wagt men olar jemläp bilemok. Özüme minni näçe günler şoň gözlegini. Şu ýyla asmanyň göz açylan ýaly boldy. Bulut ýagmaz, buyruk ýagar diýipdirler. Şu ýyl jaýyň ýokartyny bejermesek, ýene de suwuň içinde ýaşamaly boluruz. Hani şu sapar ağımız gowy bolsa, belki ähli aladyrar iýza galar. Nesip bolsa. Ertir iri çektirin. Sen men hemme zadım taýýar edip goý.
Bayram, Ine bugun gowun boldy. Dowamly el çarpışmalar geljege bolan höwesimi arttyrdy. Men diýjek bolýan dadym nimede? Hemişe sen arzuwuň isleýişiň ýaly bolanokda. Bir gün arzuwlaň daşyň gurşap alsa, ýene bir gün hesretleň ýakýar. Eň esasy zadym maşgalaň bolmasa hiç bir zadyň gyzygy ýok eken. Ine men arzuwma ýetdimim-de. Ahyryny tanadylaram-da. Ýermeň näme üýtgüdi? Ýekeligim goşulanyp gitbermedi. Dogry, bu ýere gelelim bäri ýekesir etmediňiz. Begenniňiz ýeňişli güllemi gutladyňyz. Emma şulatlaň bary sanlyca günden soňlanır. Amana bu zatlar bolmadyk ýaly bar. Muňa durmuş diýil.